62-nji jelese Fykh Müýesserden Nahmedu we nusalli ala Resulil Kerim. Dersimiz gelip ýetigli namazyň dogry ýa dogry däl zatlarynyň hakynda. Mekruhat namazy elhamdülillah töketdik. Indi bu jelesede dersimiz bir si mesailler bar zahiren mekruh. Kerahiýeti bar. Ýöne hakygatynda kerahiýeti ýok. Bir si zatlar bar, göreňde daşyndan günä ýalak. Ýöne hakykatynda günä däl, irat ýok. Awalkysy näme? Bergerdandan çeşim beduni bergerdana ruý diýipdir. Ýüzüň bar ahim, kelläň beýle şey dolanmany gözüň dolanýar. Sen namazda dursuň, oglan agyndan gyýykçyk etýär, birden gözüň gyýygy bilen gözde aýarsyň. Ýa bir geçip barýar, gözüň gyýygy bilen gözde aýarsyň. Ýa şoňa meňzeş zatlar bolanda, Kelläň beýle şeýle aýlamany gözüň gyýagy bilen gözlemekligiň şunda irat ýok diýipdirler ýagny. Elbetde o moşakat bir zat sen namaz okaýaňda şu tejde etjek ýeriňi gözläp durmaly ki. Aslynda şodan gözläp durmaly. Sünnetiň özi-de şo. Ýöne eger ehýanan gözüň beýle şeýle aýlanan bilen kelläňi aýlamanjak munda bir irat ýok diýipdirler. Ikilenjiden namazhanan der der ruburuý mushaf Ýaňky Kuranyň öňünde namaz okamaklyk. Tamaşaçy öňünde Kuran dur, dogry şoňa garşy secde etýärsiň. Şoňa garşy ruku etýärsiň. Munda da bir irat ýok. Ýani şaý tamanda biri şu tebehhum kellesine gelse gelamaly şu hyýal, şu oý, men Kurany secde edip duran ýalak, ýok o jürede töňünde poçdy du, töňünde diwar da du, töňünde sendeli de durýar, töňünde miz de durýar, durýan zat eken. Sen oňa secde edip basaňa, sen Allah Taala secde etýärsiň-de. Bu da Hudaý Taala näme? Bir öz bir maňa saňa ýaradan barahym bir zatlary. Kur'an ki Allah Taalanyň ma öz pak kelamy. Üçlenjen näme? Namaz kandan we poçta sary merden işlese ki sokan mı goýar? Bir adam teňinde oty gürrüň edip oty. Saňa garşy makanak arkasynda saňa garşy beripdir. Ýüzi näme? Gybla garşy ýa ýüzi ilerik ýa ýüzi gaýrak. Saňa garşy makanak. Şu suratynda bir adam iki gürrüň edip oty. Şoň yzynda bar durup namaz okymaklyk, şunda bir irat ýok musulmanda. Hop. O näsini aýtjak bolýar öde, geçen derslerde geçdi. Sen maňa hem şol bir adam dogry saňa garşy bakyp dursa, dogry şoňa garşy namaz okaýsaň, sen iň şoňa ýönelip duran ýalak-da. Hom şu taýdan şoňa habardar bolmaly. Bir adamlar bolýar, imam bolýar, bilýäňmi? Imam bolanda şo imam hop ikindi namazdan soňra, ertindi namazdan soňra öwrüp oturmaly-da, sünnete mutabyk. Oturmaly. O aman öz dualaryny zatlaryny etýär. Şu oturan wagtynda, ýa her wagtda bir adam bir namaz okaýan adama garşy bakyp oturanda, şoňa diň öňünde bolsa dogry şoňa garşy bakmaly. Amma biraz sagdyn bakmaly, biraz sorlyn bakmaly. Ýogsam näme? Dogry şoňa eňilip duran ýalak bolýar, bu beter bir biderek zat bolýar ýagny. Sagy ýa sola dolanmaly. Dördünji namazhandan derrubury çyrak ýa çel çyrak diýipdir. Namaz okaýarsyň, seň öňünde Aletdin ýanyp dur, ýa bargy peş ýanyp dur, ýa gäri peş ýanyp dur. Onam şu hyýal kelläňe gelse gelamylla, gadym ateşperestler barmyşdyk. Şolaň hyýalak men de şuňa secde edip duran ýalak. Ýok, o zöwrüň ýok. Ola ateşperestler ady ullar, ody ullarlamışdyk. Ýyly oňkaý söndürmerlemişdik. Oňa bir azamat, bir has muhabbet, o bir oňa ýok-ýok zatlar bar ahim gaýyl bolarlamışdyk. Biziň ýanymyzda peş tane, Hudaý tam ol mahlugy, bilýäň? Hiç oňa bir özüne bir zat gaýyl däl. Şu taýdan seň öňüňde Eletdin dursun, samawar dursun, peş dursun, bargy peş dursun, ýa-da ot dursun, sen düze gidip dursun, odun ýakyp dursun. Sen de bärde namaz okajak. Şo dogry namaz, Kuran ýaňky oduň öňünde durup-da namaz okaýan bilen şunda-da bir hiç bir irat ýok ýani. Bäşinji tekrar ýek sure der do rekat ez namazaý nefl. Indi göze dikkat et. Awal biz aýtdyk-da dersimizde geçdi. Ki farz namazda iki surany bile okymaly bilip durup. Sen wagty Elem tere keyf hem bilýäň. Lile Kureýşi bilýäň. Hop sen ştada her rekatda bir zat goş diýipdirler farz namazda. O taýda bilip durup şeýtmeklik näme diýdi? Kerahiýeti bar diýdi. Emma şu kerahiýet nirdedi? Şu nafl, fer, farz namazda şu. Nefil namazda, sünnet namazlarda sen öwürläp okaýanyň irady ýok. Sünnet namazda saňa ygtyýaryň bar. Nirden okajak bolsaň, näme okajak bolsaň okybermeli. Elbetde şuny adat edinenden çürim, onda da gawy ki şony näme? Hemişe şeýle tertip bilen okyp gaýtmaklyk. Kime bada näme farzyňda? Ýalňyşmar ýalak ýani. Fakat bu bir ýani bir tertibi ki bar ahy men fakat bir Hudaý nekede hata gitmekden üçin özümden aýtdym ýani. Ýogsam aslynda şeýle ýani. Nefilde saňa maňa ha ejaza bar. Sünnetde maňa saňa ejaza bar. Kuranyň niresini okajak bolsaň, öwrülip okajak bolanyň bilen, bir surany tekrar edeniň bilen, dört rekatda da bir bir däne surany tekrar edeniň bilen, nefil namazlarda, sünnet namazlarda bularda irat ýok ýani. Hop. Altynjy näme? Pakkadan pişany hiç az hak. Ýa ezenefu hara haşak bäde faragşydan namaz. Namaz okyp dursuň. On namaz okyp durkan sen bir samanyň üstünde, bir zadyň üstünde bir düzde martaçylykda okyp dursuň da. Hom awunjak döwünje tersek zat bar sen maňlaýyňa ýabyşýar. Şo namaz okyp dukaň eger namazyňa ezýet bermeýän bolsa käwagtda bolýar-da birdende bir däne tikenjik çümäpdir. Sen bimaza edip dur namazyň içinde. Ýa haýsy bir gaty zat seň barahym maňlaýyňa barahym ýabşapdyr. Bimaza edip dur sen namazyňa ezýet berjek. Şonda bir hereket bilen şeýle aýyrmaklyk ejaza bar. Emma namazyň içinde sen o ýan bu ýan maňlaýyňa bir zadyň ýabşanda, wagty namazyňa ezýet berjek ýa dämi? Şo goý şo dursun dursun. Eý sen şo bir patyşaň öňünde dursuň. Şu wagt dünýäň patyşanyň öňünde, şäherdaryň öňünde nagadar muaddep durulýar. Ol zat ki ýedi gat asman, ýedi gat ýeri görünmeýän sudun bilen şol gudratda Allah Taala hakynda öňünde biz dus. Şo taýda biz de biduni zarurat Beýle şeýle hereket edip-de barahym, namazymyzy barahym biderek etmeli däl diýen. Ýöne diýipdir, soram diýipdir-de o-da, Pakkadan pişany hiç dermeýän namaz, ýaňky aýdan gürrüňim, namazyň içinde eger ehýanan maňlaýyňa ýabşan zat, haýsy bir bolan zat saňa höwür zerer berse, şonda şony aýramana näme, ejaza bar. Siňek bar, ýene bir zat bar, sen goýanak. Siňek-de başga ýer tapanak. Sen şu 180 sant bolsaň-da burnuň üstüne gonýar, başga ýer tapmaýan ýaly olar. Onsoň namaz okydanak. Şon ýalak ýerde mejbur kowsaň kowam bolýar. Ýogsam şoňa-da zat diýmeli, goý özi gonar, geçer gider ýani. Şeýtmeklik gowy ýani. Ýedilensi, Koşte namaz ýa akrep. Eger sen sen azar bimdar, sen namaz okyp dursuň, birden namaz okym bir ýylan otagyň içinde görünýär. Ýa içýan görünýär, ýa akrep görünýär, ýa bir zerer berjek zat bar. Sen şu wagt şuny gurup almasaň, oglana barsa baramaly. Şu wagt şuny gurup almasaň, ine deşigine girjek, öwlasa altda boljak ýa muny. Şo suratynda namaza dukaň, alakynam bir taý köwüş bilen ýapýarsyň, taýak alakan ýapýarsyň, soňam ýamaşan öňjek gelip ýamaşan näme edýärsiň? Namaz yzyny yza tutýarsyň. Hama alham okyp dursuň, birden gözüň düşdi näme? Bir däne ýylana. Alakanam köwüş bilen taýak bilen gürledip urýarsyň, öldürdiňmi? Gel akanam dur akamjykda, kul huwallany başlap, Gidibermeli işleň bir irady ýok ýani namazda. Şony ýakdan ejaza berilipdir ýani. Tekkilensi näme? Efşandan ne jameş. Belaýinki der ruku ýa sejde be bedeneş ne çesbet diýipdir. We de öň mekruhatdan tanady. Namazyň bara hem sen ruku gidende sejdä gidende garaşan gum etmejek bolup haýyr heläk bolup durmaly däl. Sen Allah Taala öňünde ruku etip dursuň, sejde etip dursuň, Hudaý ki jan beripdir saňa. Hemme zady berip duran şo, sen şoň öňünde muäddep bolup durmaly-da. Şo dogry sen namazyňy haýyr-heläk bolup durmaly-da, gum degmesin, bir zat etmesin diýip. Allah üçin jan bermeli, sen köneňe gum, gum degen men näme boljak? Emma bir herekete ijaza beripdirler. Ne yaparym? Sen namazyn şo biziň jurbalymyzda bolýar-da. Ki hamma sen sejdä gitjek bolýaň, buduň zadyňy gir etýär. Onsoň şu iki eliň bilen şeýle jurbalyň şeýle çek hakanam, Seždä garşy gitýärsiň, bilýäň? Şonda bir irat ýok. Ýani ol hereket namazyňda labasyňy çekmeklik näme peýda? Namaza peýdasy bar. Ýok hem sen bar yzyndan asylyp dur, dyzyndan asylyp dur. Bir keýfi ýok da, bilýäň, mazaňa diýe. Seždä gitjek bolaňda ýa haýsy bir hereket ikisiň labasyňda saňa peýda berjek bolsa, şo suratynda näme? Şoňa ijaza bar, şo suratynda şony malahym öz jaýyna getirmeklik. Elbetde dykgat et öze, biziň o türkmenlerimiz şeý diýýär, Allahu ekber diýe, Geýimi alakan şeýdip dogrulaýar iki eli bilen, ýa kepjeni. Şo namazy bozýar diýýär. Şoňa habardar bolmaly. Şu otagda sen iki eliň bilen iş etmeli. Namazda bir işi iki el bilen edilýän bolsa şony etseň, welew ki sen şony ökdeçilik edip bir eliň bilen etseň-de namazyň pozulýar diýýär. O zaman şo Allahu ekber diýende adat bermeli. Kepjeniň şeýle, geýim şeýle irilip-de Bir-biriniň üstüne goýup-da eliňi baglamaly däl. Sadaja Allahu Ekber diýdiň, käfşen her ýerde dursun, içmek her ýerde dursun, geýimiň her ýerde dursun, iki eliň baglakanda şu zada durmaklyk gerek. Dokuzynjy näme? Sejde kerden berfer çekeden tesawir ziruhiýet. Sen hem halyň sen namaz okyp durduň, halyňda namazda barmyşdyk. Ýöne bar şu zada näme bar? Bir sugunyň aňrybagynyň ekizi bar. Tawusyň ekizi bar, bir zadyň ekizi bar. Dogry şoňa sejde etmeseň irady ýok ýani. Şon ol ekizler ki sylag edilmeýär, hormat edilmeýär, halyda hasa depe denk kesme, olarda günä ýok. Halyň namazy da bar, ýöne näme etýärsiň? Soňunda namaz okaýarsyň, ýöne şoň gapysynda ekiz bar. Dogry, ekiz sejde etmeýän, gapdan sejde etýärsiň. Şunda da bir irat ýok ýani. Allah hemmämize towfik bersin. Inşallah. Ha, bu bir çyjyk galypdyr. Gysdyrgyly duran gylyjyň öňüne namaz okamasyň irady ýok diýipdir. Inşallah indiki jelesede meýläk namazy başlajak indi. Namazy näme form okymaly? Şol bara hem Allahu Ekber diýip başlaýarsyň, ta ki ahyrda salam bermeli, şoňa çenli namazy näme form okymaly, näme form durmaly? Şularyň hemmesi inşallah ediljek. Allah hemmämize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.